YeKeTaK.com birinci ekskluziv. Şayat bolup adam dadım ömrünü, bäwekligin, çağalygyň emrine, toňra düşüp gojalygyň döwrüne, wagt nire barýan taklan ahyryn. Açıp yazgıt kitabının gatyny, okap yetişeyen sırly hatyny, neçin beýletir eýerläp atyny, wagt nire barýan taklan ahyryn, wagt nire barýan taklan ahyryn. Gözü kelip garaşylsa gelmeýän ajap fursatlary saklap bilmeýän, näme alňasaýan, näme algaýan, wagt nire barýan saklan ahyryn, wagt nire barýan saklan ahyryn. Täsir edip bilmän gaçyp gutulup, bir jedatda yeňeliň sen utulup, yüreğimi garradap bilmän atılıp, wagt nire barýan saklan ahyryn, wagt nire barýan saklan ahyryn. Ýene şükür saňa togamym bardyr, sen bilen ýaşaýyş zemine ýardyr, insan keşfidine sen bilen nurdur, wagt nire barýan saklan ahyryn, wagt nire barýan saklan ahyryn, wagt nire barýan saklan ahyryn.